Esenlikler oğuz ile esenlikler dünýäň ýüzi. Hoş geldiňiz kardeşler. Şunam yurttaşlar bilen bir biziň Türkmenistanda, häzirki Türkmenistanda bilim sistemi adyndaky bir hereket bar da. Nähili wady. Halkyň ýanynda bolan bir hereket bar. Şu hakynda bir düşünjelerimiz, bilgilenmez maglumatlarymyzy bilen paýlaşsak. Nämede şu ýylyň ahyrynda diýip, endi okuw ýylyň ahyry diýip hasaplanýar da. Türkmenistanyň Goşadyrnyň içindäki bilim ministrligi 15.000 tany talip ýetişdirer. Durmuşa görecekdir. Ne baryňyz siziň hünärmen diýip. Olaň içinde gumanitar ýa-da toşny ýa-ni usmy diýilen bir nemeler bar da, bilim dallary bölünýär da şolardan hemmesinden badiýen ýaly. Halkara gatnaşyklardan bar, içinde juristler bar, molum pedagog boljaklar bar. Yani mesela ekonomistler bar, oňaçylyklar esa tanadan gidip durda bular 20 orak okurak ujaýdy körkede. Indi şeýler ýagdaý bar. 15.000 san talip ýylyna gutarýan bolsa, Türkmenistanam 91-nji ýyldan bäri men ruhlardan aýryldym, men garaşsyz diýip ýylda da 15.000 talip ýetişdirýän bolsa, indi bunyň şeýler ýagdaý bar. 15.000 adamlyk diňe şol taliplere işer taýin bolmaly. 5-3 tane yurttaşyny seçip biler, isläp biler ýa yetişen bolsalar, has güne merak yetişen bolsalar ýa islegler, arzuwlardan yurttaşyna çykyp biler. Belli bir ujuply prosesinde götürmek. Ýöne şonuň ortalama alamyzda 15.000 adama Türkmenistanyň iş berip bilme mümkinçiligi ýok. Yani gözde körem bolsaň gözüňe dürtülipdi. Halkynyň agramly ölek yurttaşynda bir çykyp otaýda çepde sagda gepleýär. Türkmenistan energetik boýunça 4-nji ýerde. Döwlet adam üçindir diýe. Ine ösüp barýar. Asuda asmanymyz. Odan nemeler gözlerine çygar, ulanýarlar da. Ene indi özlerini sultanlyk nemede arasynda halky dürtüp görýärler. Indi şu 15.000 adama Türkmenistanyň iş bermene mümkinçiligi ýok. Ýöne näme üçin şolary taýinlýarlar? Yani Taýlanda diýende de bular nähilde gelýär. Aramly ölegi para bilen girýär. Her kim kadardan insan kısmı malyny halyny satyp ömür boyu toplan puluny olarna köşürüp oğluny ýylyny okatjak hünärli bolsun diýip iýerýär. Ol ýöne bularyň çagalary ýurdun içinde bir kösen berler, ýurdun daşynda ýene kösen berler. Ýene barýa geçirýän nemeleri limiti $250. Ona ma wagtynda geçiren oklar. Näme üçin limit goýan birинjilik bilen? Näme üçin wagtynda geçiren okdan? Ondan soň ýa seniň bank sistemi bar diýen bir ýerden binalaryny görkezýän. Ya bularda işler ýok, ýa-da sistema ýok. Düýpli işläp duran. Indi 15.000 talip aýlanyp gelsek, ýene dolansak 15.000 tany yetkinjek. Ya ýaşyny alan diýip alaly. Hünärmen diýip çykdy. Bular nädip ýetişdirýärler? Gelişine ýa kaçyny diýäli para bilen başlanýar bularyň başy. Yani ahlaklı öwredip başlaýarlar, ahlaklı bolmagy. Ondan soň çäre üstüne çäre, molumyny aýratyn çäre akitýärler, özlerini aýratyn çäre akitýärler. Ýene ikisini goşup ýene çäre akitýärler. Yani görkezmek bap. Şöyle bir ýagdaý bar da. Totalitar sistemden çykyp awtoritar sisteme giren. Ýene de şonuň Sowet düzgünni da ýene de şol agramly bölük Ruslardan alınan neme bilen ýöreýiş ýa durmuşyny ýöredip bilme ýa-da siýasatyny ýöredip bilme näme diýip atlandyrsaň boljak da şo.
şu sisteme gidip barýan ýagdaýynda istesinde de ýurdun hukuksuzlygyny, adalatsyzlygyny, açyk bazaryň ýoklugyny, halkyň topraksız, erkin däl halkyň içinde. Ýene de aýlanyp bilmesem şol ykdysadyň çökünlügine getirýär, ýani katastrofa. Çökünem däl. Diňe ykdysadyýet bularda näme bar? Nemedäki bir 5 dürüşdür pomidorlary bar, hyýary bar, başga ütüşki zat ýok türkmen. Ben önümçilikdi görkezýän. Biram halky gul edip saklayan bu paxtasy bar, buğdaýy bar, şo paxtanyň önümçiligi. 5 dürüşdür näme zawod fabrikler bar. Şonuň ýaly ykdysadyýet ýere sürünip dur. Täze iş ýerler açlanok. Täze iş ýerleri açylmak üçin näme etmeli? Syýasy ikrarlar gerek. Ondan soň hukuk işlemeli. Hukuk işlede adalet gelýär. Ondan soň ykdysadyýet ýerine alýar. Ondan soň ykdysadyýet bile öz barýaka, ýani 15.000 ýyldylyk öndürilip durulan 15.000 taleba iş mümkinçiligi açylýar. Ýöne biziň nämämiz temamyz şunluk. Şunda durup geçýärmiz. Öňem kän durduk, ýene de durmaly. 15.000 sany ýylda 15.000 sany talep näme üçin taýin ýaşylar? Senin ykdysadyýet ýagdaýyň ýok. Ýylyň-ýylyna çöküp barýan türkmen. Halkyň ýurtdaşynda sermenip, içinde keselçilik bilen, açlykdan, pulsuzlukdan öz janyna kast edip görenler, keselçilikden ölüp görenler. Yıkma yıkılma durmuşy dur. Näme üçin taýinlän 15.000 adamy? Özem şöyle bir ýagdaý bar. O ýokara jaýly diýip okaýan ýerlerinde de birinjilikle para bilen baran soňra para almany öwredýärler. İkincilik bilen Türkmenistanyň öwretim sistemasy diýip görkezip oturan bir hereketinde hiç bilim berilen ok. Köne şo şablonlan ýörep duran dünýäň ýüzüne açyk däl. Dünýäden teknologiýa, bilim, öwretim hiç içerik giren ok. Çepde sagda 5 türden anlardan erkeklerden çöplep konferens geçiler, zat edýärler, ýani boş gurrun edýärler, iri gelen nokta. Nämäni ahlaksyzlyk öwretýär diýdik, ýani korrupsiýa, ýani parahorlygyň üstünden korrupsiýa, ahlaksyzlyk ikisi bile gidýär, ýani işini ýerine ýetirmezlik, ýani ýalňyş ýa-da öz peýda etmediň korrupsiýa many. Ondan soň ýanky ini alalım Türkmenistanyň güýji ýok diýip alalyň da, ýani puly ýok, artykmaç ýurtdaşyna bilim getirmäne ýa-da bir patent ütüş bil açyşlary patentlemana zat etmäne we ýurtdaşyndan bir alymlary çagyryp getirmäne, professorlary okatmak üçin puly ýok diýeli. Ýöne näme üçin interneti ýapýarlar? İnternete girmek diýip gol çekdirýärler taleplere. Özüňde bilim ýok. Näme üçin internetden bilim almana ruhsat beren ok taleplere, ýaşlara. Ýurtdaşyna gitmek bolan ok, talep döwrüň ulagy minmek bolan ok. Bu nähili boldy sen? Kimi ýetişdirýän sen onda bärde? Kimi ýetişdirýän aýdyp berenmi? Gysgaça şonu üstünde durup geçer. Erkin däl, ýani gul ruhly, her hil basgaçy dap bilýän, ýallaky, bir günlük gün üçin her hil ýollara baş goşup bilýän, akça kostyum, uzunca köýnek giyen, elesinde bir böreği olan bir neme, mankurt yetiştirýär 15.000. Ýylyň kim üçin yetiştirýär? Munyň ýaly halka behbit bermejegi belli, onuň ýaly adam. Ödem
nähil diýipden intelligensiýa çykyp gelmişin şo taýdan bilim bilimlerinde. Indi intelligensiýa ösüp barýan medeni ýurtlarda ylma, bilime, teknologiýa açyk ýurtlarda intelligensiýa galan halka bir görelde bolýandyr. Şöyle dogry, şunuň ýaly ýaşaňda dogry bolýandyr. Bäde bir terslik bar, bir halkyň garşyna gidip durýar. Nähil diýipden öz-özüni bir ýok etmäne taýlanýan jahillikden çıkarmanyň öňüne alýan bir sürü jahil etişdirýär-de. Özlerini intelligensiýa tanap, indi bu adamlar aramly bölegi özlerini halkdan üzüňe de tutup başlaýarlar. Näme üçin 4 ýyl 5 ýyl okudylar. Ýani şonuň ýaly bir ýagdaýy öwredýärler da 4 ýaş ýyl. Eştada ýurtdaşlar barabat keseň soň izin dowam eden Arslan kardeşe tediri. Buyur Arslan kardeş. Sağ olun Merdan Bey. Esenlikler, ildeşler. Hakikaten Merdan Bey, yani kendi zatlara ayıp geçtiniz de şu tayda mene şu tayından başlayın. $250 yani studentlere pul perova dedilerdi. Önlere geçen yıllar dedi eşten havarlarıma göre bir gün 2 günün içinde geçip durdu dedi. Kebir vakti 3-4 saatin içinde geçen vaktlaram boldu dedi. Hazır dedi 15 gün 16 günde geçiyordur dedi. Hatta dedi 27 günde de yani pulunu alan studentler boldu dedi. Şunyalı gep görünler eşittim. Şimdi seyredin ben açacak ortanın özü yani $250 bu devlet tarafından bilime yatırılan pul değil. Ya, ildeşlerimizin gözüne şonyalı gelmesin. Bilime yatırılan pul değil bu. Bu her bir studentin yani pulu bolmalı da yanında. Şol hakkı bu. Yani İslendik bir vatandaşın banktan barıp dolar alıp da şehirde gidip gidiyor. Edir şonki alı bir bolmalı pulu bu. Bunu bular olsa kısıp her zat edip çağları yani studentları pulsuzluk bilen kıyına otururlar da. Şimdi şu pulsuzlukta kıynalı oturan yani studentler var. Şuların köpüsü $20, $30 çeli yaşayan yerinde ya bolup gören yerlerinde Daşdören'de magazin zat bar olsa şu yerlerden karzına pul alıp yiyip içip günlü gör oturtmuşlar da. Köpüncem oğlanlar olsa gidip ağır işlerde işlep yenem son yalı edibem yankı pul tapıp görlerdi. Kız çağalar nemşeledi son. Hem merde kızlara işiyor var. Bu kızlarımız nemşetmeli bizim. Olar son tenini satsın mı? Son Cemal Saparova bolup yetişsin mi bular hemmesi? Bular ertirki enelere. Bular nesil yetiştirmeli. Hani seyredin şular hazır şun yalı kıyınçılık çek oturlar da. Özleri hem yaş vakti şeyle bir enerji için vakti. Enerjisi şu 7-24'ü yeter yalı. Beyni yumuşak vakti bilim alıp bile don dövrü. Yurdumdan kömek geleni yok bana şeyle kıyınçılıklar dörüde otur deyip yankı yurda bolan yiğrenci hasta artı otur da yurda bolandan beter halka yan bolan yiğrençler artadı da şu yaşların hazır ki. Son şular şu inki yalı yurt meselesinde ya bir yurt behbetli bir iş etmeli olan da şular elini taşın aşağına koyar mı şular? Yok koymaya. Şimdi ne için ediledi şular şu işler şunun yalı deyip fikir eden de şunun yalı öz-özüme cevap geledi de şular yankı halk bolup bilmesin. Birbirine yaşlığından bir yiğrenç kalsın. Birbirine düşünüşmezlik emele gelsin. Garaz imperyalar diye hesap var. Sonraki imperyaların bir sömürge yollarının altyapısını yapıp otururlar da hazır. Yani yaşlılıktan studentlarımızı şeyle gınçlıklarla duçar edip. Bunların olsa cennetkar toparan olsa konstitusiyamız var. Yani devlet deyip görkezediler.
55. maddesi hem barken buların her bir adam bilim almaya hukuku vardır dep seredine. Yani kaçıncı yıl internetten bilim almaya kestiler. O bilime yatırmalı puluya, o milyartlap yatırmalı puluya milyona düşürüp koyuptırlar. İzlenen bolsa her bir adamın bilim alma hukuku vardır dedi. Bizim halkımıza hem bular riayet diýip oturar. Riayetin bilim almaya hakkı var diýip ýazykly ýeri ýok. Meselem okap görün konstitusiýany. Şunuň ýaly işlemedik konstitusiýalary bilen ýene konstitusiýasy bularyň näme gözeňine gelmesin, realizowat eden ýaly bolmasyn da. Diýjek bolanym özlerini döwlet diýip tanady oturdylar. Emma halkyň, diňe halkyň garşysyna işletirler da. Ýa-ni daşary ýurtda okasyn, özleriniň okada tany bolsun tapawdy ýokdur da. Meselem ekonomist diýip geçdiňiz ýa-ni Merdan bey. Juristi bar, han ekonomistler bar bolsa bir sany ekonomist näme çykyp bir gürrüň edeni halkyň hal ýagdaýy barada şunuň ýaly ýerlerde gynçylyk bolup turan obalar boşap kaldy işsizlikden, ekonomikanyň ýoklugundan diýip bir sany ekonomist çykyp aýdan ýeri ýok. Hatda gün günden geçtikçe halkyň ýagdaýy agyrlaşyp oturan. Meselem juristi bar eken bularyň içinde halkymyz giýje gündüz haksızlığa, hukuksuzluğa duçar oluturda. Üstüne de gidip yankı bir sany ildeşimizi görem ýok da meselem ben palança ýerde bir jurist bar eken şeýle işlere kömek etdi, ýene bir zat diýip. Gaýtan bular prezidente ýüzlenediler. Şunuň ýaly öýümüz alındy, pulumuz bolmady, ýene bir zat diýip. Garaz ýok da bu zatlar hemmesi sahna bolan üçin. Soňam inteligensiýa dep aýtdyňyzda ýa-ni Merdan bey. Bular inteligensiýa dep özlerine ad goýup oturlar, ýa goýdurýarlar. Dogry. Emma şu inteligensiýa bolýan bolsalar, hani bir sany bir daşardan bir sanysyny sonra oturynda bir kitap getirip türkmen diline perewod ettirip bunu bir kitapxanalarda goýan ýerleri barmy meselem? Ýa bir ýaşlaryň şu kitaplary okap, şunuň ýaly kitaplary okaň diýip maslahat beren ýerleri boldumy? Ýok. Garaz diňe halkymyzy bilimden soğsalar edip bildikçe bilimden soğuturlar da. Pulsuzluk çereleri hem her hili pikirler geli gidedi bilmedim. Buların pulları yine de Putin'le mi kime Kreml'e mi koyar oturandırlar diýjek bolýanda. Hasta gittikçe ağırlaştırıp. Häzirlikçe sözlerimi jemledim. Sağ olun Merdan bey. Öyle. Tamam. Indi şöyle bir ýagdaý bar da. $250 limit koyupdurlar da. $250 bilen Türkiýe Cumhuriyetinde de yani Orset diýip atlandyrılan Russiýa Federasiýasynda da ýaşap bilenok biziň ýaşlarymyz. Oturan ýerinde Edil Türkmenistan kädelki adaýynda $250 Türkmenistan üçin bir belli aram bar bolma mümkin. Ýöne ýurtdaşynda beýle däl. Bahalar başka, girişler çıkışlar, hyzmatlar başka. Şolaryň nemesi şeýle hani bir limit nominal diýip bir neme bardyr. Koefisient çykarýarlar. Yani dekabr aýynda bir koefisient çykarýandyr Türkmenistan içinde. Nominal aýlyk 1000 näçe manat bolmaly diýip. Yani endi häzir ýurdun içinde nominal aýlyk ortalama aýlyk 1000 bolsa ýa-da bularyň bir adam ýurdun içinde bir adam özüni saglygyna barlatjak bolsa bir 4-5 tane bir neme giyip çykmak bolsun marada bolsun Aşgabatda bir ulu şäherleriň içinde özüni barladaýyn diýse 1000 manat gowrak ýetenem o 1000 manat. Indi serediň Türkmenistan ösüp barýar, bilimli ýaşlar ýetişip barýar diýip öýýärler da. Seniň alýan aýlyň 1000 manat özüň barlatjak bolsaň neme saglygyna mene de 1000 manat ýetenok. Näme bolar o taýda? Seniň alýanyň 100 götürmiň
Sağlygyňa diňe seretdiren üçin, barlygy üçin ol niçek dermany bar, o zaman hyzmaty bar, garat gitgeli bar. 1000 manatdan geçen bolsa 150 200 göterim bolýar aýlykdan. Bu nähil bolýar? Iň bir gymmat ýurtlarda da özüň barlatjak bolsaň %20, %25-den artyp tutanok şol ortalama, ýani bir 50 jogr göterim içinde. Juda agyr keseller bolmasa. Ýöne Türkmenistanda bolsa tersine. Ine ösüp barýan Türkmenistanyň yetişdirýän iqtisadçyları ýa-da saglykçylarynyň nemesi da şol ýagdaý. Endi bu ýani 150, ýani 15.000 sany talip yetişdirýärse, ine bunyň içinde aramly ölegi ýurt içi hyzmatlary, ýani pedagogy, owagalajylykçy, maldary, saglykçysy, mal doktory, bar hemmesi bar şonuň içinde. Ondan soň bunyň bir azajyk bölegi 200 gowrak bölegi ýylda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi diýip adlandyrılan bir binanyň ýa-da bir hereketiň yetişdirýän talipler hem bar. Halkara gatnaşyklar instituty. Indi halkara gatnaşyklaryň öňünde kim duruşýar özüň neme dip men Türkmenistanyň ýüzi diýip Raşid Meredowdy. Onuň nähil adamdygyny bilýär. Hatda geplemänem başarmaýandygyny görkezdi ol nemeler bilen terörist nemeler vardır. Gruppa vardır nemedäki, Owganistandaki. Şolar bilen samimi boljak bolup, ýani dogry gepleşek bolup bir ýurdy öz dili bilen depgiledipdi. Özüň küneme kiçeldipdi. Bilýär Türkmenistanyň hiç ýerde awraýyň hem ýokdugyny bilýär. Şonuň ýaly adamlar başynda bolan üçin ýok şonuň ýaly. Şonuň ýaly adam üçin yetişdirilen, ýa yetişdiriljek köýde gowrak student nähil bolmaly? Yalan sözlemäni ökde, ahlaksyz. Ýani Raşid Meredowyň özünden näçeste beter bolup ýetişmeli. Ýa-ni adam şekilli adam bir wezipelendirilen ýerine jogapkärçilikli çemeleşýän adam munyň ýaly bolmaly däldi. Şotadan yetişen adamlar nähil bolmaly? Görnüpdi. Sömürgämiz, biz sömürgäse Russiýanyň sömürgäsi. Şoňa hyzmat edip biljek ömür boýy Türkmenistanyň garşysyna, ýani türkmen halkynyň garşysyna her türlü hereketleri edip biljek. Arasynda öňlerine tüm koklananda buyruklaryny ýelkildetip turup biljek. Şonuň ýaly adamlar ýetişdirmeli. 230 me 240 sany adam ýetişdirýärler ýylda. Halkara gatnaşyklaryň üçin. Ýene şolaryň biziň okuwçylarymyzy, ýene taliplerimizi Brest, Belgrada iwerjek bolanlarda, ýani urşun gidip duranlaryny iwerjek bolanda şolaryň arkasynda durup bilmedik, şolaryň hukugyny dikeldip bilmedik adamlar ýene şol institutdan çykýarlarda. Aramly öyle. O ýurtda bu ýurtda ilçi bolup görendir, konsul bolup görendir. Ýa-da Ukrainada bu ýurt Russiýanyň ýurt basarlar giren soň bir näçe adam taliplerimiz, ýaşaýjylarymyzdan, ýurtdaşlarymyzdan aýrylan boldy, ýenesi boldy. Ýurtdaşyna geçen boldy Ýewropa. Bulara hiç bilmedik. Ýene de şo taýdan ýetişýär. Şonuň ýaly bolupdy. Türkmenistanyň bilim ministrligi diýip bir hereket bardyr. Ödem bir giden professorlar, men dosentler diýip özlerini ak, jaköýnek beýip
tuğrata düşmäni, odan geplemäni bilýärler ýöne beýinler boş. Ya näçe beýni boş diýen şu sistemede, yani şu rejimde, şu bilim ministrliklerde işleyen bolsa, yani özüne men plan ýerde plan şeher okudum, ya 2 sany institutu tarıp geldim. Birden bilim alyp geldim diýip şu sistema hyzmat edýän bolsa, demek ol adamda bir problemi bar. Dünýä garaşynda bir öz halkyna bolan, öz topragyna bolan bir garşy görünüp duran bir neme bar, hereket bar. Bola aslında eliň aldyrsyn bu. O bir kez açacaklarım var da mezan kardeş. Yani yetiştirilen adamlar kaptanla ya seyredip otursan eden hareketleri zaten dine öz halkına, öz iline, öz toprağına ziyan getirip bilen adamlar da kendi. Şu derece düşük bir ahlaksız, bir omurgasız adamlar yetiştiriliyor. Güzellik şu adamlarda bir neme yok. Bir el içe yumula diye bir hani yurdum deyip aydılar bir doğulan yurt toprağına bir ziyan getirilmeli diyen zat yok ha. Onuna baylığını çıkarıp verip eliniz bilen çıkarıp durlar da elleri bilen. İzinden hem gelip yaşları hem zayalayarlar. Elinde yani 4 tane 5 tane tanışı var olsa o probleminiz çıkanda gelin men çözüp berýän bakasyan palan manat diye palan dolur deyip aytmayın bilýärler. Şeyle bir düşüklük neme adamlar yetiştirýärler de düşünüp bolar ýaly hala getirmediler gepin kıskası. Bir şeyle bir özünü bir oynadıp aldadıp ulandırıp bilýän bir içimizde yankı kenekende canını yakadan yerleri şu da. Bular kimin yaşlarını zayalap otur? Adam bu derece bir ziyan verici bolmalı değil diyecek olan da. Biraz olsa hem bir öýde hocalıkta bir aýdyladan sözler ola diye bir neme deyip neyle? Hani ilatyň arasında bir adyň ýamanda tutulmasın, ýakşylykda tutulsun dep bir aýdylar diye. Bu sözler eşitilmedi mi ya buların hocalarında bu sözler ýanglanmady mı, aýdylmaýarmy bilmedim. Neyle adamlar bular? Dine yurdunu satıp oturdular da men palan işger, men o işger, men bu işger deyip. Sağ olun Mehmet Beyciğim. Şöyle bir ýagdaý bar da, halkyň arasynda bir söz var. İlden çıkma diýip bir söz bardyr. İlden çıkma diýip sözi bizde başgarak raşifrok edýärler. Aslında onu azıcık filosofski barmaly beý sözlerin bir nakyllaryň üstüne de ilden çıkma diýilende yani bizde totalitar Sowetlerden çık gelen hemmeşi bir adam bir meňzeş bir pikirli bolmaly bu kat düşünýärler. İlden çıkma diýilende. Ýöne ol aslında öyle däl. İliňe ziyan etme diýdigiň bolar. Sen iliň içinde ýaşap döňmi? Soňa bolan jogap berçiligiň, soňa edebilsen dogrulyk etmeli, östürüp bilmeli. Yani şol topraklara, şol ile hyzmat etmeli. Yani şonuň ýaly aýtdygynyň bir näme şöyle çözülýändir şu aýtdy. Yani bir özüň bizde adam jahillik diýip oýdýarlar, jahillik üstaşyr bolan soň açyk ötüşgürak pikiriň bolsa ýene ilden çykma, il ýaly boluber, demek ýaly sesini çykarman geziber diýip düşünýär. Ýok ol böyle däl. Şo iliňe, dogduk mekanyňa ziyan etme diýdi. Ondan soň biz sömürge diýdik, dogry dämi? Bilim ministrlik diýip görkezlen zat bardyr. Hani şonu yetiştirýän adamlary ýa-da şo taýdaky özüni dosent diýdi, doktor diýdi, professor diýip görkezip, molum men pedagog diýip görkezip duran adamlar bardyr. Şolaryň elleri bilen sömürge ýerine ýetirilýär. Mana esasy ziyankeş Türkmen iline ziyankeş kim bolýar? Barınca şo bilim ministrlik diýilen hereketiň içinde adamlara
adamlar birinji bilen. Ruslaryň özi gelip üstünde duran oklara ýene de şo türkmeniň özüni etdirýärler. Owa bular ahlap bilerler. Ene matan men 4 ýyl 5 ýyl okatdy, bilim berdi, bir giden pulu çykdy, öýüni satdy, melleni satdy, meni okatdy. Indi men arzuwma etdim, okudum. Owa saňa bilim berip bilendirler. Belki de belli bir götürümde ýöne saňa ahlak berip bilmendirler. Bilibem, çekerek yani Rus imperiýanyň hyzmatynda bolýan bolsam, sen adyň türkmençe bolup biler, eleň alýan puluň manadyň aýlyjygyň türkmen manady bolup biler. Ýöne sen bir imperiýanyň hyzmatyndaky adamsyň. Yani TikTok'da da köplenç görkezýändirler. Rus imperiýasy basyp alandan soň Türkmenistany Rus pagonlaryny dakýarlar. Kellesinde Türkmen silpme telpegi, ýöne pagon, dondaky pagon Ruslanky. Sen şu bilim ministerlik diýip aýdylýan hereketiň adamlaram. Senem şolar ýani. Eňiňdäki köýnek kostyum ýa içindäki adam Türkmen atly, Türkmen toprağında doğan, ýöne bunyň içindäki buran bu jaşer ene ýürek diýilýär. Ruslara hyzmat edipdi. Ana şo pagony aldylar, bäriňe saldylar, bir pagony. Bir pagony aldylar da bäriňe saldylar. Oldu taýda ütgän zat ýok. Ruslar öz ellerine döna, senin eliň bilen edilýär. Halkyň içinde ertek gün gezmegem berega. Onun üstünden sen şo halkyň ganynyň gazanlan aýlyg alyp şo halkyň ganynyň gazanlan pensiýany alýan käbirleňiz. Oğluňyza ýygyňyza ýydyryp otyňyz. Ýene de şo halka ziýan edýän. Owa iş ýok. Senem az oturup gör. Halk az otyra. Halkyň derdini çekişmeli bolsaňa. Halkdan özüňi uzaklaşdyrýan bolsaň, men 4 ýyl 5 ýyl okudum, men sürenjek gel, mer marginal boljak diýen bolsaň, diýmek senin beýin ýapyň ötüşüp, senin ahlak diýip düşünýän zadyň ahlaksyzlygyň halka ziýan edipdi. Ertek gün oğluň öýüň çetlenir. Ýa-da akdyň doğru düzgün bilim alar, ilim alar, düşünje alar. Ata enene üçin şöýtdiň diýse, berjek jogabyň bolmaz. Şöýlerek Türkmenistanda bilim sistemi diýip görkezlen bir hereket diňe halkyň ziýanyny işleýändir. Hawa peýdasy bar. Tömürge bolup duran Rus imperiýasyna peýdasy bar. 15.000 adam işsiz, güýçsiz, köpüsi ýurtdaşyna çykdy. Aramly böyle ýerde sürünipdir. Näme iş etjäni bilmän. Biri Günörta Koreýa çykdyr. Biri Russiýadyr. Käbirler gapana düşer, Ukraina arşy uruşturarlar. Ýene aramly böyle Türkiýe çykdyr. Şonuň ýaly wagtymyz ama bir neme bolan ýaly. Söz alsaňyz Arslan kardeş bolmasa şaýda tamamlasam bolar. Hawa merdan şu son söze bir açacak zadym bar da ildeşlerimize. Hani içimizde doktorumuz var, milisemiz var, yine bir zadımız var. Ama hemmesi hem merdan kardeşin açıyalı ahlaksızlık. Doktorunuz gidip milisenizin çağasını ya beylekinin çağasını
ýa-ni bejermeýäňizde sagaltmaýaňyz gepin kıskasy. Milseňiz gidip onuň çagasyny, baýanyňyz gidip munyň çagasyny. Biraz şeýdi bir-birimizi iýip ýören bir millet bolduk biz. Onyan başga bir ýurtlaryň, başga imperiýalaryň sömürgesi üçin biz şeýle bir düşükmi, ýa-ni aşakmy millet öz-özüni oýnadyp, öz-özüni ýok edip bilýän bir milletmi bolduk. Şu iň janyňy ýakadan ýeri şotaýda. O öz milletimizi, öz ýurdumuzy özümize ziýan etdirip oturdular. Onyan bir öz elimiz bilen. Yaşlarımızı goraýalym. Ertir yaşlarımız yetişen wagty bize pensiýany şolar tap bermeli. Bize garran wagtymyz, kesellen wagtymyz şolar seretmeli de mesela. Başka millet gelip bizim keselimize ya yurdumuzun bozuk yerini ya bir zayalanan toprağını arasalap oňaryp dogurlap berip gitmediler de. Her kim öz yurdunu düşünmeli. Tamam Erdem Bey, jemledim. Sağ olun. Türkmenistan ýylyň 10 ýaşyň san talyp ýetişdirýän bolsa, taglykçysy bar içinde ýönemeniň howa marata däl, içmäne suwum ýok. Endam janym zawod fabrika men ýan işlep durum. Gelinleň içinde, göwrenli gelinleň içinde çagasy ölýär. Özleri gansızlykdan gorhelep. Mediklerimiz bar. Ýönemen keselim soňy tormady. Polisiýa akademiýasynyň çykanlar, akademiýa öýdem. Ýöne bir 6 aýlyk 1 ýyllyk kursam däl. 4 ýyl okudum. Men gorowsuz ýurdun içinde. Juristim bar, bu näşmiň içinde ýetişýän. Ýöne toprak menki däl. Ýurtdaşynda konsulum bar, ilçem bar. Ýa-ni institutdan ýetişdirýän. Ýöne men hum ýok ýurtdaşary çyksam. Prokurorum bar. Ýöne men özüm taýýan olardan. Adalat diýip bir zat bar, sudum bar. Gapysyna bara bilemok. Nähili sistemi boldy bu? Molum bar, pedagogum bar. Ýöne çagalarymyz jahil çykýar. Ýallaky çykýar. Ýöne şeýlere Türkmenistanyň bilim ministrligi döredlerini nemesi hereketi. Mene bir halkyň dilinde aýdanda da şeýlere. Olaryň da kardeşler, ýurtdaşlar, dinleýän üçin kardeşlerim, wagtyňyzy aýryp watandaşlyk, ýani ýurtdaşlyk burjuny, borjuny ýerine ýetirip halkymyzyň öňünde bilgilenýärdi, maglumatlaryňyzy paýlaşanyňyz üçin, sesde galmadygyňyz üçin, türkmen halkynyň hukuky üçin, eliňizden gelen nedeniňiz üçin taňry alkasyn. Oğuz ili, tüm dünýäňiz bize esen bolsun. Sağ olun.